Salamat Atan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmenistanyň wekiliýetiniň Yaponiýa sapary. Dünýäniň iň akylly emel intellekt modeli Grok 3. Çempionlar Ligasy Manchester City 13 ýyldan soňra 1-8 finala çykyp bilmedi. Saudy Arabistany 2029-njy ýyly gyşgy Aziýa oýunlaryny kabul eder. 2025-nji ýylyň 17-19 fevral aralygynda Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň müdiriýetiniň başlygy Jepbarowyň ýoldaşlygyna Türkmen wekiliýetiniň Yaponiýanyň Tokio şäherine iş sapary amala aşyrly. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň müdiriýetiniň başlygy Jepbarow bilen Yaponiýanyň premier ministriniň ýürüýte geňeşçisi Nagashimanyň arasynda doşuk geçirli. Geçirilen gepleşekleriň dowamynda häzirki wagtda uğurlaryň giň toplumy boýunça ösürilýän iki taraplyň Türkmen-Yapon sowda ykdysady hyzmatdaşlygynyň möhüm meseleleri aralytma taşyly. Şeýlede Türkmen wekiliýetiniň Yaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň agzasy Yapon-Türkmen parlamentary dostluk toparynyň başlygy Endo bilen doşuk geçirildi. Taraplar iki ýurdun gatnaşmagynda geçirilmegi meýilleşdirilýän çäreler barada pikir alşdylar. Şu nokdaý nazardan Yaponiýanyň Osaka şäherine geçirilen Expo 2025 bütün dünýä sergisine Türkmen wekiliýetiniň gatnaşmagy we onuň çäklerine Türkmenistanyň milli gününiň gurulmagy bilen bagly meselelere aýratyn öns berildi. Doşuň dowamyna taraplar hyzmatdaşlygyň täze mümkinçiliklerini şol sanan neksiýiniň durly maliýe daralaryny Türkmenistany tasamalary maliýeleşdirmäge çekmek boýunça işe aralytma satlaşdylar. Saparynyň dowamynda Türkmen wekiliýetiniň Itochi Corporation, Kawasaki Heavy Industries, Mitsubishi Corporation we Mitsubishi Heavy Industries kompaniýalarynyň ýoldaşlary bilen doşuklary geçirildi. Dünya belli işäwir Elon Musk'ın emel intellekt kompaniýasy XAI täze Grok 3 emeli aň modelini tanıştyrdy. Tehnologiýada täze döwür alamatlandyrýan bu model has ösen aýratynlyklary bilen ön sözüne çekýär. Öňkü versiýalaryna garanyňda has güýçli emeli intellekt infrastrukturasyna ýa bolan Grok 3 ulgamy has akylly we has tesirli ulanjy tejribesini hödürlemek wada berýär. Elon Musk hem-de onuň XAI emel aň kompaniýasynyň 3 injineri bilelikde täze emel intellekt ulgamyny tanıştyrdy. Emel intellekt uğrunaqy besleşlik güýçlenýär döwürde hödürlenen Grok 3 ulgamy sosial media programmasy X-da tölegli agzalygy bolan premium goşmak abonentlerine elýeterli boldy. Musk'ın Grok 3 emeli aň ulgamynyň OpenAI kompaniýasynyň GPT-4, Alphabet kompaniýasynyň Google Gemini Hytaýyň DeepSeek kompaniýasynyň we 3 emeli aň ulgamlaryndan öňe saýlanmagyna garaşylýar. Täze model matematika, ılym we kodlaşdyryş görkezleri boýunça has köp tapawutlyklara eýedir. UEFA Çempionlar Ligasynyň play-off tapgarynyň doşuklary tamamlandy. Munyň netijesinde Angliýanyň güýçli toparlaryndan Manchester City topary 2012-2013 ýylyň mowsuminden soňra ilkinji gezek, ýagny 13 ýyldan soň 1-8 finala çykyp bilmedi. Play-off tapgarynyň esasy doşuklarynyň biri Real Madrid ile Manchester City doşugy boldy. Angliýada garşydaşyny 3-2 hasabynda ýeňen Real Madrid öz meýdançasynda Ingliz toparyny Fransuz ýyldyzy Kylian Mbappe'niň geçiren 3 gol bilen 3-1 hasabyny utdy. Çempionlar Ligasyna 1-8 finalnyň çeyrek we ýarym final doşuklarynyň bejeleri 21.02.2025-nji ýyl senesinde Şwitsariýanyň Nyon şäherine çekiler. Saudy Arabistany 2029-njy ýylda gyşgy Aziýa oýunlaryny kabul eder. Bu barada degişli çözgüt 2022-nji ýylda Kambodjada geçirilen Aziýa Olimpiýa Geňeşiniň baş assambleýasynda kabul edilipdi. Gyşgy oýunlaryň ýarışlary Trojan Daglyja toplumyna geçiriler. Oly häzirki wagtda guruluşy alınıp barýan Nyon giň gowrumly hem-de gymmat bahaly taslamanyň bir bölegi bolup durýar. Trojan Pars aýlygynyň ilkinji Daglyja toplumy bolar. Bu ýerde garly eňgitler dörediler. Öňde boljak Aziýada oýunlarynyň geçiriljek ýeri bu iri sport ýarışynyň gurulajak wagtyndan irek ulanmaga beriler. Melim bolşýaly Saudy Arabistanyň türgönleri şu ýyl ilkinji gezek gyşgy Aziýa oýunlaryna gatnaşdylar. Hytaýyň Harbin şäherine geçirilen Aziýa oýunlaryna Saudy türgönleri daglyja hem-de curling sporty boýunça gatnaşdy. Mundan ozal gyşgy Aziýa oýunlary esasanym 4 ýurtda geçirildi. Aziýa iklimining bu iri ýarşyny Yaponiýa 4 gezek, Hytaý 3 gezek, Gazagystan we Günorta Koreýa 1 gezek kabul etdi. Ine mehriban müştaqlar, Atan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna. Size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň innik sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.